Oo, başlygyň ogly gelipdir. Ýo, boş. Ýuwa. Tanadyň. Kakyň şeý diýä gerek maňa. Şeýlemi? Aý, başlyk dara. Her kime bir zat diýýän adam tanýar dara. Boş. Boldy, boldy. Ýör hany. Men saňa bir süýji kakajyk bereýin. Bolmaýar. Ýör. Nädo, sakal. Başlygyň ogluny görýän diýdim, başlykdyr o. Seniň işiňi tapypsyn Ay men öň çagaçyla bilýän. Çaga görsem ýeke galýar dara bilýän. Ýa. Nädo wagtjyma. Nähili bolanda näme? Oo, başlygyň ogluny el galdyraýdyňmy? Başlygyň ogluny el galdyrsaň, başlygy uran ýalydyr, düşündiňmi? Düşündiň dämi? Düşünemezsoň ýok bol. Kak bäşi. Näme diýjek bolýar Ejima? Nädo boş. Ýeňsem eliňe degäýdim başlyk ogly. Güýjüňem bar-a ýa. Tyrok edýäň goý. Beýdip çaga özüň urduryp bermesene, başyň ogly bolan näme özümiz ýaly adamdyr-da. E sakal kakam aýtjak seni. Aýtsana oglum bormy? Aýt. Aýtmasyn oglum. Aýt. Bar oglum aýt bar. Ylga. Näme bilerdiň başlyk özümiz ýaly adammy däl.